We hadis Abi Huraýrata radiyallahu anhu kal kal Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem İza dehele Ramazan futihat ebwabul cenneti ve gullikat ebwabul ebwabu cehennem ve sulsilet ve sulsiletiş şeyatin Rawahul Buhari we Muslim. Ýene-de Ebu Hureyre radiyallahu anhdan rowaýat edilen hadysynda Pygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, Ramazan aýy başlanda jennetiň gapylary açylar we dowzahyň gapylary ýapylar we şeýtanlar zynjyrlanar diýýär. Bu-da näme? Ramazan aýyna mahsus zatlardan biri şul. Ramazan aýynda şeýtanlaryň näme? Täsiri azalýan eken. We şonuň üçin hiç namaza gelmeýän, mesjide gelmeýän, din-diýanatdan uzak bolan adamlaryň hem näme Ramazan aýynda şul haýyr-sogaba, mesjide, tarawa namazyna agyz beklemäge, agyz açarlary näme? Ymtylyşyny görýäris. Şuň nämäň alamaty? Şeýtanyň Ramazan aýynda zynjyrlanýandygynyň we täsiriniň azalýandygynyň alamaty. We şonuň üçin musulman doganlar Ramazan aýynda şer'i sebäpsiz, şer'i sebäpsiz diýenimiz näme? Käbir adamlar bar, şolara Ramazan aýynda agyz beklemezlige rugsat berilýär. Agyz beklemezlige rugsat berilýär. Mysal üçin, göwreli bolsa, çaga emdirýän bolsa we hassa bolsa, ýolagçy bolsa ýa-da gutulmak umydy bolmaýan hassa bolsa ýa-da näme tapdan düşen garry bolsa, şulara agyz beklemezlige rugsat berilýär. We şularyň näme sebäbi şer'i sebäp diýilýär. Emma sebäpsiz, üzürsiz Ramazan aýynda agyz beklemezlik, iýip-içip ýörme, iýip-içip ýörmeklik uly günälerden hasaplanýar. We şonuň üçin musulman adam eger üzri bolmasa, Ramazan aýynda agyz beklemän gezmegi, iýip-içip ýörmekligi gaty erbet zat we gaty uly günä. We Allatagalaň öňünde uly günäkärçilik we ahyrýetde ýüzgaralyk şu. Uly bir günäkärçilik, yslamyň bäş esasyndan birini amal edenok. Nebsine eýerip näme bir gyra taşlaýar. Şu uly bir erbet bir günä musulman doganlar. Şundan gaty ägä bolalyň. We Ramazan aýynda üzürsiz iýip-içip ýörmeklik Ramazan aýyň hormatyna syla sylagsyzlyk etmek, bihormatlyk etmek. Gadyr näme? Bigadyrlyk etmek. Allatagalaň on bir aýdan tapawutlandyryp goýan mübarek aýyna garşy, ýagny onuň öňünde Ramazan aýynyň edepsizlik etmek, sylag-hormatsyzlyk etmek. Şonuň üçin musulman doganlar gaty erbet zat Ramazan aýynda iýip-içip ýörmeklik. Agyz beklemän ýörmeklik, üzürsiz. Ägä bolalyň, ägä bolalyň, hökman suratda näme agzymyzy bekläliň. Nebsimize uýmalyň, şeýtanyň hem täsiri azalýar bu aýda. Hawa näme şonuň üçin hökman suratda agzymyzy bekläliň.